Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Könelerimizin bir aydan sözü var. Bilegi zor birini yıkar, bilimi zor müngünü yıkar diye. Yani bugünkü gepleşimizin esası maksady bilim barada gepleşmek. Yani bilim ulgamı barada esasan hem Türkmenistan'da hazırki wagtda nähili sepkitlerde şolar barada gürrüňleşmekçi. Umuman men özüm barada gürrüň bersem, men 1991-nji ýylda 1-nji klassa bardım. Birinci klasa bardım, SSR döwürde. Yani SSR döwründen 2 ay bilim aldım. Yani mektebe baranımızda Lenin'in portreti vardı aşağıda. Okalyň dip o yazısı vardı. Bir näçe wagtdan soň Lenin'in portreti ayrıldı. O soň Sapar Murat Niyazov'un portreti takıldı. Umuman aydylanda vatandaşlar şeýle bir döwre gawat geldim men bilim ulgamynda. Yani Türkmenistan garaşsyz boldu. SSR döwründe çap edilen kitaplar ayrıldı. Deregine Türkmenistan täze döwlet ýa-ni garaşsyzlygyny alan döwlet kitap üçünçligi diýsen pes ýagdaýda boldy. Üçin edip bilmediler. Ondan başga da 1995-nji ýylda täze türkmen elepine geçirildi. Ola elepiye geçirilenden soň kitap hijem üçünçligi bolmady. Biz şu mektepde okanda kitap yok. Mugallim konspekt yazdırýardy. Geçmeli temadan diktavat edip konspekt yazdırıyor. Şu konspekti okumalı da son şu muallime gurrun vermeli. Indi pikir edip görün. Sapagyň dowamlılıgy 45 minut. O jan kakılda okuwçylar girdi otur yerinde eýlek beýlek ýuwaş zat diýençe wagt gitdi soň jurnaldan bar yok geçmeli. Haýsy okuwçy geldi sapagy, haýsy okuwçy gelenak sapagy. Elbetde muňa wagt gitdi. O bar yok geçmeli. Ondan soň tema soramaly. Soň konspekt yazdırmaly. Konspekt yazdırandan soň ýa-ni yazdıran temasyny ýene gurrungan bermeli. Soň netijede şu 45 minutyň içinde şu zat edip yetişmeli. Soň bir günde näçe okuwçydan, mysal üçin bir sapagyň dowamında näçe okuwçydan tema sorap bilýär. Mysal üçin alaly taryh, geografiýa, tapawdy. Netijede kitap üçünçiliginiň ýoklugy sebäpli pokoleniýa diýilýär. Bütün bir nesil sowatsyz diýsek, ýalňyşmaz. Dogry içinde mümkin goşmaça muallim tutup zat edip okadan nemeler zatlar bolandyr. Ýani esasy aglaby, massy şol döwürde bilimsiz, ýani körzekin ýagdaýda galdy. Näme sebäpden? Kitap ýetmezçilikden. Men şonu ýaly düşünýän. Ondan başga da şu bilim ulgamynda käbir sistemalar gapma garşylykly gelen ýagdaýlary boldy. Indi oturup indi pikir etýän biz 4-nji, 5-nji, 6-njy klassda okuyan döwürlerimiz edep sapagy dip o şu programa girizildi. Mektep programmasynda edep sapagyny geçirdik. Yani şu edep sapagynda o ýaşullara hormat goýmak ýene näme? Hatda ýadyma düşýär şuňal temalar o geçirdik. Hani merhum barada, hani bir adam ýok boldy, şol nähil jaýlanmaly jenazasy 3-ü 7-si hatda şu zatlar hakda da bir düşündirilýär. Bir din bilen sehel bir baglanyşlyrak geçirilýär şu edep sapagy. O edep sapagyny geçeceğiz. Yani şu yerde dinin nemesi bilen alanda şu adam ata howene ýene şondan adam zat emele gelen dip edep sapagynda şonu geçeceğiz. Anatomiya bar ise yani biologiya, botanika başda soň biologiya, zoologiya o predmete baranda Charles Darwin'in teoriýasyna nemet diýes. Adam diýe evolýusiýa ýolu bilen maymundan emele gelen. Ýagny meniň aýtjak boluşum bilim ministrliginde, yani bilim sistemasında şu zatları diýmek seljerme bermediler. O şu bir klasta okayan okuwçyny bir sapakda adam zat o adam ata howeneden dörendip beýlek kabinete geçip beýlek predmetde bütün evolýusiýa, yani evolýusiýa ýolu bilen Charles Darwin'in teoriýasyny okatýatlar. Şu diýme kontrol edilmedi şu wagtlar belli bir nemede. Umuman bilim ulgamy şu meniň okan döwrümde has aşak düşen döwür dip aýdyp bilenene. Häzirki döwürde de synetýes o hani çäre diýdi, ýene bir zat diýdi. O ýola çykmaly, ýene näme etmeli. Häzirki döwürde de bilim ulgamy has ösendir dip men aýdyp biljekler. Ondan başga da şu internet meselesinde şu taýda aýdyp geçjek. Mysal üçin islendik bir soragyň jogabyny tapmak üçin biz Türkiýede internet el ýeterli. Şu bir soragyň jogabyny bir ýalňyşman Google'a yazıp bilsen şu yerde jogap tapıp bolýar. Emma häzirki ýaşlary okap oturan Türkmenistanda ýaşlar bolsun, ýaşullar bolsun şu internetiň ýoklugy, diliniň pesligi hem bilim ulgamyna
deysen ulu ziyan etiriyor, öz yetkisini etiriyor. Ondan başka da yine men öz garayşımı aytsam, näçe halk, millet bilimli bolsa, şonça da hakkını talap etmeni mümkinçiligi bolýar. Ýagny rusçalap aýdyndandy, umyşlynly türkmençelap aýdynda bil haslayın. Bilip durup şu bilim ulgamyny çökürdüler dip men düşünýän sebäbi sowatly adam. Sen näme diýen? Sen ýalňyş aýtdың, hakyky jogaby bul bolmaly. Sen ýalňyş gürläp otyrsyň dip garşylyk görkezip bilýär. Demek, neticede halk näçe sada, sowatsyz, bilimsiz bolsa, şonça da halky dolandyrmagan zat. Men şonu ýalyrak diýip düşünýän, indi ýaşullardan beýleki watandaşlarymyzdan pikirlerini sorasak, şu bilim ulgamynda nämeler aýdyp biljek? Söz gezegini Anna Durdaga geçireýin, Anna Durdaga aýda berin, diňleýäs size. Савол Атамурат. Ну, я учился в советское время, я закончил русскую школу. Вначале я закончил 8 классов в городе Ашхабаде. И, ну, у нас семья была большая, 10 детей, старшие сестры вышли замуж, брата забрали в армию. Получилось 15 лет, я самый старший, а еще было тогда у нас еще 5 детей. Зарплата отца не позволяла нас нормально содержать. Но поскольку он был железнодорожником, он меня устроил в депо слесарем. 15 лет я пошел работать. В 1972 году. И вот что я хочу сказать. Тогда, уже в 1971-1972 году, ЦК КПСС и Совет министров СССР придавал очень большое значение образованию. Вот в 1972 году вышло постановление о том, что все граждане Советского Союза до 45 лет должны иметь среднее образование, то есть 10 классов обязательно. Но вот когда я пошел работать в локомотивное депо, а вы знаете, что железная дорога, она все время была, как бы говоря, государство в государстве отдельное, и у нас, у железнодорожников, была отдельная школа, вечерняя школа. И вот оттуда, с этой школы пришли учителя, и всех, кто работал в депо, а это был большой коллектив, где-то 2500 человек, те, кому не было 45 лет, они записывали нас в школу. Ну, естественно, я работал в цеху, где были одни подростки и были одни пенсионеры. Пенсионеры, которые делали революцию, которые воевали, они, как бы говоря, смотрели за нами, за трудновоспитуемыми подростками. И они нас заставляли учиться. Даже иногда родители не так внимание обращали, как мы учимся, как вот эти наши наставники, пенсионеры, они с нас спрашивали, как мы учимся. Я закончил 11 классов, поскольку после работы шел сразу в школу, учился 3 раза в неделю, понедельник, среда, пятница. Поэтому у нас общее среднее образование было 10 классов, но поскольку мы вот учились неполную неделю, мы заканчивали 11 классов. Атамурат сказал, что интернет большой этот, ну тогда, естественно, в начале 70-х годов не было интернета. Нам, когда учителя задавали вопрос и говорили, идите в библиотеку. И мы вот ходили в библиотеку, и в библиотеке сами искали ответы на те вопросы, которые нам задавали учителя. По-другому скажу, что, в общем-то, социальная составляющая Советского Союза, они очень сильно обращали на это внимание. Я сказал, что вот я из большой семьи, и вот когда до 8 класса учился в нормальной школе, значит, всегда нам, у кого большая семья, с низкими доходами, нам всегда давали бесплатно книги. Государство само выделяло нам специально книги. Это первое. Специально для нас раз в полгода давали материальную помощь для того, чтобы мы как-то нас одеть. Мало того, до 6 класса, вот социальная помощь такая была, что в буфете для меня и еще там несколько ребят было, тоже из больших семей, был отдельный стол, нам и давали питание. Вот такая социальная защищенность была у
многодетных семьях. Ну, после того, как я закончил 11 классов, я ушел в армию, 2 года прослужил, после армии год работал шофером, и только после этого поступил в университет, закончил институт народного хозяйства. Скажу так, что и в школе, и в институте, в принципе, советская система образования, я, конечно, не учился в нынешний период, но скажу так, что было очень много предметов, очень много познавательных предметов. Единственное, вот сейчас, что я хочу сказать, это то, что, допустим, вот даже русские школы, которые были в Туркмении, или вообще даже в туркменских школах, мы не изучали историю Туркмении, поскольку вообще ее не было. Понимаете? Вот это я считаю одним из изъянов советской системы образования. Мы изучали там царь такой-то, князь такой-то, там еще кто-то, Наполеон и так далее, так далее. Но историю Туркмении, к сожалению, мы не изучали. А вот другие предметы, такие как математика, география, биология, химия, физика, это на самом деле мы изучали, и я считаю, что довольно хорошо нам преподавали. И все зависело все-таки от учеников. Если хотел учиться, то в любой момент мог получить образование. Ну и вот я сказал, что я поступил в университет. Система была еще такая. Да, и в то время было, ну, скажем так, дети высокопоставленных руководителей, они могли, скажем, как родители им помогали поступить в университет или в институт. Но в Советском Союзе была и построена такая система, что если рабочий или колхозник хочет получить образование, он всегда мог это образование получить. То ли в очном обучении, и была еще такая система обучения заочная, когда можно было заочно учиться. Вот так. То есть в любой момент все равно мы могли получить вот это образование. Вот что я хотел сказать. Anladır da köp sağ olun aytan zatlarınız var edi. Esasın emede meni gen kaldıran zat köp çağılı maşgalaları muhtuna kitap berýärdiler dip aytyp geçdiniz diýmek. Şol döwürde döwlet bilim ulgamyny östürmek üçin diýmek tagalla etýär eken, ýagny interes öğretýär eken hasada dilde aýdanda. Ony hayran galdyrjy maglumat köp sağ olun. Söz gezegini Alişer Sakatyba geçirelim. Alişer aýda ber dinleýäs. Salamu aleykum hemenize. Bende de bir özümde olup geçen o mektepte vakalar var. Benim 9 klas okudum. 2002 yılda mektebi bitirdim. Doğrudur Gova okamadım. Doğrusu şu da 3 mektepte okak kurtardım. Anırdan beri kovdular, berden anıra. И şu arada somewhat интересно da bolan zat birinci paxta alıp gitdiler в то время da gatlarlayın alıp gitdiler paxta сезонunda. И son уже в старших классах уже то ли 7, то ли 8, 9. klaslarda yatarlayına gidettik paxta. Yatarlayın paxtaya gidettik. И ben помню da başka bir yerlere gidettik. Sakar, Sayat. Это было обязательно. Sen gitmeli paxta, yatarlayına gitmelisin sen. İli же, daha doğrusu взятка berip, öňdekilerde güýje ýeten bolsa взятка berip, откупаться edetti muallimden. И то gidip spravka almalı bolýadyň. Paxtaya gitmetdik. Bolmasa hem sen обязательно paxtaya gidettik. Понимаете, вот gidesen o paxta sezonunda 2-3 ay paxtaya gidesen izinden eti уже bizde şu vaxtlar как службага gidertek bolatdı. İzinden ene atan tam geledi tam
pomidor getirediler, şu tuz izinden getirediler de. Şu zatları gördük. Бывало, что şu obanın oğlanları bilen urşattık. Много случаев было, kim el ayağı dögülüp, yine bir zatlar bolup, paxta atızın içinde yılan çakıp, вплоть летальный исходlarda yok olan yerlerde boldu. Как всегда, basılan yine de ответственный muğalımlar, zatlar basılıp gitlerdi. Просто açık zadım, может даже әзірки günde yok şu zatlar. Edilen ok mu, paxta ok gidilen ok. Но yine de ösüş yok. Абсолютно ноль. Biz примерно şu vaxtlaran bilmittik, что такое права человека. Bizler как ne eldiysek, ben даже tap bilemem şu sözü de, просто учились, да, вот, просто sen varmalı, gaytmalı, вот так понимал. Из-за этого вот şu gün bana 37 yaşım var. Şu gün indi ben öğrenip başladım da, bu как уже 2-3 yıldır человеческие права, neyle изучать etmeye başladım. Потому что вообще şu zatlar yoktu bizim zadımızda. Не преподавалось то, что sen адам и имеешь права. Пока мен дошел, будем дальше, как вспомню, буду говорить. Спасибо, Тамрат. Köp sağ ol Alişer, sen şurada bir neme maglumatı belläp geçtin. Häzirki döwürde şu paxta yığmak yok, öňküleri al okuwçylar paxta alyp gitmeýärler. Şu arada anadyrdagy aýratyny gürrüň berer. Sebäbi meniň bilişime göre çağı zähmetinden ýygylan önümi siz satyn alýaňyz diýip Türkmenistandan satyn alýan krupny firmalara, ýagny boykot yglan edildi. Meniň bilişimçe anadyrdagy gaýş eders, geňişlerini gürrüň berer. Indi ýöne häzirki döwürde indi ben Alişeriň aýdanyna goşup geçsem, okuwçylar alyp gitmeýärlerden mugallimler alyp gitýärler. Ine wayen ustap diýär-de, harby düzgün nama. Wayen ustap şu taýda 24 saat 3'e bölünýär. 8-8'den 3 saat, 8 saat uky, 8 saat gullum, 8 saatam şahsy wagtyňda garybegiň patşuwatsa ýene näme. Yani muallim paxta ýerden 6-da çykyp gitmeli. Ýerden 6-da çykyp gitmeli, akşam 8-de gelýär. 14 saat. Ondan soň öýüne gelmeli, nahar ýemeli, yatmaly, uhlamaly. Soň ertesi gün mektebe baranda muallimiň konspekti bolmaly. Plany bolmaly, okuwçy okatmak barada. Men paxtadatym diýende meni gyzyklandyran o. Nirde bolsaň şonda bol, senin konspektiň bolmaly. Kredi görüm, 14 saat paxta ýyk gelip, iýi içip, ýuwunyp zat edip, konspektam ýatsa, adam näçe saat uhlamaly soň. Ana şuňal kynçylyklar häzirki wagtynda ýa-ni belli şuňal Alişer okuwçylar alyp gitmeseler, muallimlaryň boýuna geçirildi. Produktivность düşedi şona kadar. Şonu goşup geçeýin diýdim. Söz gezegini Mahtumula berelim. Mahtumulu dinleýis, bilim ulgamynda aýtjaklaryň bar bolsa. Söz öğrenmek için sağ olun. Yanlışmasam şu 2013 ýylda şu Türkmenistanda 10 ýyl okuw ýyly edildi. Oňsoň maňa da şu 10 ýyl okumak niýetler etdi. Oňsoň birinji aýtjak dogry aýtsam, men okan mektebimde Bayramali etrapynda. Eger sen öz okumak isleýän bolsaň, şu mektepde hakykatdan sınırı bilen okatjak muallimler bardy, olaram okatýardy. Ýöne bir näme bir tutuş klas ýa-da bir tutuş mektepde diňe her klassdan, her bölümden 2 stanjak mektep awy muallimler bilen okuýar, galanlar bolsa, kan okuwada da ünsüren okusan muallimlerim kan oňa bahset duran. Oňsoň ikinji aýtjaklarym ýa-ni gowy gurrun geçdi şu Türkmenistan hökümeti nähili näme bil kartlaýyn okuw peteltjämi ýa-da petelden ok. Men pikirimçe bil kartlaýyn okuw peteltden näme üçin? Sebäbi 11-nji klas guturamda, şu men okuyan klasymda menden başga da bir 3-4 tane şu okuwçy üniversitede okuwa girjek boldy. Ýöne olar Türkmenistan saýladylar. Oňa Türkmenistanda şolam ýalňyş bolsam hemmesem üniversitede girip bilmedi. Indi şolam häzir pikir etgörüm şolardan nähili sebäbi bar. Şolardan mümkin indi açyk bilen seredim.
Hytaýa seredip görýän, Hytaýda ýöretek üniversitetlerin bölümleri var. Mysal üçin Hytaýda 10 sany iň güýçli üniversitet, onsoň 100 sany, onsoň 500 sany. Türkmenistanda şo zat ýok. Türkmenistan wapşe üniversitetler hakynda hiç il maglumatam ýok. Mysal açyklym häzir şu men 4 tane dostum, tanışlym Hytaýda bolanmasa, şolar öňdäki il üniversitete girip bilmedik bolsa, ona soňdaky 100 ýa-da 500 synaşyp bilýärler. Ondan Türkmenistan'a şu mümkünçülük yok. Üniversitetlerin sanam az olmamak var. Benim bilmedik yolum. Ondan ikinci, yani palta hakkında benim goşaksadım var. Men şu 17. klasda okamdım. Sarçın hakikatlenim. Şu yürüyüp palta ekidilen oktular. Yönü bir haftalarına fikir edip görsem, intek 18 yaşa yetmedik çağını işletmek vakti bir kanun olmalı. Ama şu men yaşan o anda var. Bir kanun normal anırdan estin. Hemme kişi arkayın o 10 yaşlı çağı, 10 yaşlı çağını arkayın palta için ulan bile hiç ile onu hiçin soranı olm ya da cevabı da çekin. Ondan ikinci yeni öğreteceklerdim. Mesela şu men şu Hytaýda nähil baştan geçirmelem, kynçylyklarym şu okuwda şu anlaýsyk. Birinji ýadyma düşende geçen ýyl şu 2020-nji ýylda şu pasport üçin arza ýazmak üçin ýürüýte grup bolýardy. Ama şoňda birden Hytaýda okuyan talipler geldi. Ondan şoň arasynda maňa ýürüýte şu okuw hakynda habar eden näçe şunu aýtdy. Men öz üniversitetimde okajak zat etsek bolýan ýöne şu öz üniversitetimdäki näme türkmenler maňa bahs etýän näme bir hilek. Aýdylar, mysal Türkmenistandan çykdy. Ýöne ol şu adamyň içinden Türkmenistanyň özi çykmady. Köp türkmen talipler Hytaýa gelenem bolsa, olar özüni alyp barşy Hytaýa gelmedik ýaly. Olar eger biri okajak bolup zat edip nemeseler, şu geň zatmysyn, okamak geň zatmysyn ýa-da şonu ýaşdy. Şonuň üçin şu wagtky edip biljek zadyň men pikirimçe şunu ýalak gurumlar geçirmeli. Şu okumaly, okumaklyk näme? Türkmenistandan çykdykmy? Onu diýmek öwrenmeli, bir öňkü bolan köne pikirlenmeli, taşlamaly, täze pikirlere gadanmaly şonu ýaly. Sözlerim şu. Mahtumulu beren gülüňleriň üçin köp sag bol. Söz gezegine Bahargül gelneje geçirsek, Bahargül gelneje sizem aýtsaňyz şu bilim ulgamynda bilýän zatlaryňyzy aýyş sizden. Menem birazajyk mektep ýyllarymdan baspedik geçeýin. Hemme kişi aýtdy bolan aýdasym geldi. Bizem 2000'lerde okan okuwçylardan biridik o döwürler. Elbetde mahtumuluň aýdyşy ýaly okasy gelen okuwçylar hakykatdan ham bardy. Okadasy gelen molumlar ham bar. Şu wagta çenam bardyr diýip umyd etýänini bize hem Türkmenistandan çykýanmyza ýyllarça bolan üçin bilim pes diýerler, onuň ýöne ýürekden işläse gelen molumlar bardyr diýip umyd etýän enten. Okaýadyk bardy 4 ýaşany okaýan klassdaşlarym. Menem şolaryň biridim. İkilikçi diýsem ikilikçidir öýtmän, atestadym diňe bäşlikdir. Ýöne okuw gutardyk, ine okuw gutarýas elbetde her kimiň arzuwy, ýokary okuw jaýyna girip ýokary bilim almak. Ýöne şol döwürlerim korrupsiýa bady Türkmenistanda. Şol döwür diýänem eýem elbetde Niýazow gelenden bäri korrupsiýa bala bolýar. 90-2000-nji ýyllarda da korrupsiýa bardy. Okasym gelen okumatum Ladnak Türkmen Döwlet Üniversitetinde şol döwrüň bahasyna yaman öz bilimi bilen okuwa giren bar diýip eşlemokdym men şo wagt. Meselem biziň obamyzda başga mektepden bir okuwçy adynam ýazyp bilen okdy. Harp bilen okap bilen adynam ýazyp bilen ok. Emma şo ýuridik üniversitede giripdir diýip eşitdik. Hayran galyp oturup bermeli.
Elbette yine de korrupsiýa edýän işi. Egzaminlerden 100% geçenimi bilýän, 100% geçenimi bilýän ýöne men geçmedim diýip elime nem aldym. Kagaz aldym we şol döwürde $500 nemesi bardy, bahasy bardy universitetleriň. Ýöne mende şol $500 ýoklugy üçin men ýokary bilim alyp bilmedim. Meniň häl ki bu neçeni içimde näme dile, içimde ösmedik arzum, içimde galan arzum boldy şol. Soňam özüňiz bilýäňiz, kyn durmuşdan işledik, ýenetdik. Şeýdem ýaşymy geçdi diýen ýaly ýöne okamak hiç haçan giýişler. Türkmenistanda okap bilmesem, Hudaýa şükür daşary ýurda çykanmazdan soň kän gowdatlary gördük, okuduk, bildik. Sizem ýollaşlar şon ýalysyňyz. Mysal üçin geçen ýyl Progress Online diýen bir web jurnal bir ýarış eglan etdi. Oňa köpüňiz anketa taşyrdyňyzmy kady pikir edýän? Ve menem şol anketa taşyranlaryň arasynda tapşyrdım anketa ve sonra saýlawlar geçenden soň ve yarış başlandan soň dalaşgarlar bilen tanışamyza bize şey dediler, 500 adamın içinden 10 adamı sayladık dediler ve men şol 10 adamın içinden biridim. Bu yarış aslında Orta Asya'da eglan edilen ýöne Seredin Orta Asya'da eglan edilen Kazakistan, Türkmenistan, Täjikistan, Özbekistan, Kırgızistan yine bir döwlet bardy. Ve şonça döwletiň arasynda 500 adamdan 10 adam saýlanýar. Şol 10 adam üçsem türkmen. Bilen bir buýsanmyrjy zat. Daşary ýurtlarda ilimli, bilimli ýaşlarymyz, ýollaşlarymyz gatykän bizim. Gatykän. Ýöne Türkmenistana mümkinçilik bermediği üçin mecbur daşary ýurtda öz bilimlerini artdyrýarlar, işleýärler, öz isleýän kärleriniň eýesi bolýarlar. Ondan soň şo 10 saýlanan dalaşgaryň içinde 3 tane türkmen görenme gatarak buýsandym. Ve şu Progress Online web jurnalynyň esaslandyrjysy hem bir türkmen aýal maşala. Görýäňizmi, daşary ýurtda nähileki döwrewap işler ýerine ýetirilýär. Bilim ulgamy nähilesi. Aslında şu Progress Online'ın maksady Türkmenistanyň içine edip bolmajak işlerini daşarda ýöretmek maksady. Türkmen jemgyýetini bütün dünýä tanatmak. Türkmenistanyň içinde bolup geçen hadisalary sivilizowany durmuşda alyp barmak, dünýä görkezmek. Maksady şolar ýalak zatlardan ibaratdy. Ve o ýarşa gatnaşmak diýsen keýplidi. Ýöne belli bir sebeplere görä dowam edip bilmedim. Nesip bolsa beýle ýarşlar kän, köp bolar diýip umyd etdim. Ýene de gatnaşyr. Näme okamak hiç haçan giýişler. Sağ olun söz berenlere. Bahargül gelneje köp sağ olun. Aýdyp beren görüňleriniz üçin. Söz gezegini Alşer'e bereli, el kaldırdı söz soraýa. Alşer dinleýäs. Извиняюсь, казус boldy, bizim üstüne oturdu. Uzadyň. Men şuna aýtjak bolýan, bizde ýene ýa-ni aýtdyňyz da progress zat. Bizde bir Gurbanguly Berdimuhamedowdan başga bir Nobelivskiy premiýa alan ýok. Или же bir rivok beren, ya bir химик, или же matematik yok şoňa zat. Biläňizmi? Bizde ine primerde men okadym, ine şoňa okudyk. 9 klas kutararsın, sen onu sen gidip bilmişsen yukarı oku yerine, потому что sende zadın yok. Взятка berme, pulun yok, girip bilmişsen. Уже убито, уже öňüň уже bevet durantı. Okasan näme, okamasan näme, какая разница? Вот именно men 86-njy ýyl, именно 86-njy ýyllarda ene şuňaly bir problemasy bardy da. Okama
Atan pullu bolmasa, ene atan pullu bolmasa, şimdi giri bilmeyeceğini bilip okam ettiler, понимаете? Şu güne gelende bir pakaleni emez. Yine Atamurat 82 mi 83. yıl şuların pakalenesinden başlar. Bizler уже где-то вот fikir edinler, сколько yüz binlerce adamlarımız, milyonlarca bizim yaştaki vatandaşlarımız o bilimsiz okamadılar. Ne было интереса, öğretmediler interes, imkan, возможность. Hiç saat yoktu da, абсолютно ноль. Ne yazayım? Şu gün вот, с трудом yine начинаем учиться. Спасибо. И еще шунам добавлю, извиняюсь. De 33. şkolda 20 вообще bütün zatta attestatlar, bakaları men dörtlük, bir tane dörtlüğüm var. O da matematikadan var. O da Россия plitka şkalatlar vardı. Atamurat yadınca Россия plitka şkalatlar vardı. Şu plitka şkalatı matematika muallimine verip hayiş edip yalvarıp dörtlük koydurdum. Bütün atestadım içinde hem üçlüğün içinde bir tane plitka şkalada ben dörtlük aldım. Все başka zadım yok bende. Gündelik bütün keşte üçlük. Ava. Bütün bakalar dine vzatka bilen. Plitka şkalat, şokolad, ava, yaxşı söz bilen. Ana şoňa aldın yani. Spasibo Atamurat. Köp sağ ol Alişer. Aydan bölümlerin için. Anadırdağı söz vereli, Anadırdağı yanı bir nemeni nokat basıp geçipdik. Şu paxtanın neme boykot ıglan edilişi barada, şu barada da bir geskaça aytıp geçseniz. Aydı verin dinleyiz. Да, я сейчас об этом тоже скажу, но хочу напомнить еще другие вещи. Значит, почему я сказал, что вот если ты работал, то ты обязательно мог получить образование. Вот я когда в университет поступал, я сдавал экзамены. Те ребята, которые вместе со мной тоже имели трудовой стаж или после армии, они могли сдать все экзамены вступительные на тройке. Предпочтение при всех равных условиях, допустим, тот, кто закончил школу сегодня, и тот, кто имеет трудовой стаж там, или после армии, предпочтение отдавали тому, кто имел трудовой стаж, и тот, кто прослужил в армии. Вот такая поощрительная система была. Понимаете? Ты отслужишь армию, и вот пользуешься привилегиями для того, чтобы поступить в высшее учебное заведение. Человек мог сдать все экзамены на тройку и поступить в университет или в институт. Другой момент я хочу отметить. Особенно это было видно после того, как я уже учился в университете и в институте. Это то, что ребята, которые учились в сельской школе, и ребята, которые учились в городской школе, между ними была большая разница. Очень большая разница. То есть уровень знаний тот, кто учился в школе, даже если он на тройке закончил школу, и уровень знаний тот, кто закончил в сельской школе, даже если он отличник, было очень большая разница была. Очень большая разница. И меня всегда это немножко удивляло. Но впоследствии я понял, в чем эта причина. Причина в том, что все-таки преподавание на русском языке, оно было более сильнее, чем преподавание на родном языке. Алишер об этом сказал. Это то, что фактически Ниязов полностью разрушил. Атамурат тоже сказал, Ниязов практически разрушил всю систему образования советскую, просто ее разрушил, но взамен он ничего не дал. Практически ничего не дал. Открыто скажу, шло открытое отупление туркменского народа. При этом вы, может быть, не обращали на это внимание, но мы обращали на это внимание. Он закрывал школы, да, делал сокращение учителей, закрывал библиотеки, закрыл Академию наук.
Поэтому у нас был институт химии, институт физики, был институт истории, был институт биологии, был. Это институты Академии наук. И вот это все было закрыто, и вся вот эта туркменская интеллигенция, она просто была уничтожена. Были у нас и доктора, и профессоры, и кандидаты наук, но, к сожалению, все это было уничтожено. То, что касается детского труда, да, детский труд, конечно, существовал он и в советское время, к большому сожалению. Мы тоже, когда учились, мы тоже выезжали на хлопок, тоже, когда уже, я имею в виду, учились в университете и в институте, мы тоже выезжали на хлопок, были там 2, иногда и 3 месяца. Но есть такая организация при ООН, Международная организация труда. Согласно ее конвенции, которая была подписана в 1999 году, о запрещении немедленных мер по искоренению наихудших форм детского труда. Вот эта конвенция. Эту конвенцию Туркменистан подписал только в 2010 году. Она была ратифицирована Меджлисом Туркменистана. По этой конвенции запрещено детям в ущерб учебы заниматься трудом. Что еще сильно, вот, можно сказать, отразилось на образовании вашего поколения, вот Алишера, Атамурада, это то, что Атамурад тоже сказал, что вот удивился, что в советское время уделялось большое внимание социальной помощи многодетным и вот таким слабо защищенным слоям населения. Ну вот после распада Советского Союза практически бедность в Туркменистане, скажем так, она зашкаливала. Очень было много семей, которые находились на пороге бедности или на самом деле бедны. А что такое бедность? Бедность – это такой фактор, когда заставляет родителей меньше обращать внимание на своих детей, они в большей степени уделяют время труду, чтобы прокормить свою семью. В это время дети, кто учится, кто не учится, а порой эти дети тоже вместе с родителями начинают работу. Поэтому здесь, образно говоря, государство при Ниязове, они, скажем так, проводили отвратительную политику. Вообще не было никакой социальной политики. Поэтому, конечно, мне вот жалко, что вот вы, молодые ребята, многие из вас вот просто недополучили того, что вы могли получить на самом деле. Вот так. Я рад, вот, допустим, что вот Махтумкули учится, познает вот эту систему образования. Ну и, Алишер, вам тоже не поздно тоже продолжать учиться. Это каждый день знание, как говорится, это сила. Спасибо. Köp sağ olun. Anadırdağı yaňy bir zat bellediniz. Sapar Murat Niýazow bilim ulgamyny dolu çökerdi-däne ýerine hiç zat bermedi diýdiniz. Indi bir yumor nemesine aýdanda, humoristik tarapdan deregine ruhnama berdi. O 1-nji klassdan ta şu 9 ýyllyk boldy Niýazow döwründe 9-njy klassa çelip programa girizildi. O ruhnama. Indi şu ruhnamadan bir käbir statalar var. Türkmenler diýe ilkinji bolup, yer yüzünde hat ýazywy, metal eretmägi, soňam arabanyň tigirini diýe türkmenler oýlap tapan diýen. Ýagny beýleki döwletleriň, beýleki halklaryň şu açyşlaryny onu aprovergat etdi-de, sizinki ýalan, ana bizinki dogry diýip ruhnamada belläp geçýär, hatda şonu anekdot edip çykarypdyrlar, beýleki halklar diýe dawa edip oturmadylar diýe sebäbi türkmenler hat ýazyw, arabanyň tigirini metal eretmägi başaran döwrü diye beýle halklara hem kosmosa uçup ýörtdi diýip hem üstünden gülme ýagdaýda şuňaly nemelerde sezawar boldyk ýagny. Bolýa watandaşlar söz gezegini Alişere bereli. Alişer diňleýäs. Şurada şerde meniň давайте men bir sравнение geçireýin. Şuň ýalda ene
Şuta deme 3 çağım oku oturan. Şu beçem şöyle Türkiye'de oka piren, образование alıp piren. Ben şöyle образованиясının nemesini gördüm. Kitaplar taza. Yıldan yıla kitaplar taza. İ hatta şunyalı kitabın özüne işlisen. O ayrı defter almışsan onun için. O kitap şu kitaba senin zadın teman verilen вопросы, ответы, senin teman okamalı. Sen şu kitabı okusan, ondan sonra zıngmisen, kuda papalı. Sen alasan danı, makalı tura veresen, он тазалдан обрабатывается. Yani обратно geledi şu kitap, понимаете? Verden hemen gördüm. Beçelerde höves var okuva. Hövesi var. Ben 8 klas kurtarıp ben обязательно şu yere giremen. Или bu instituta есть желание, imkan, hem zat ради вот bilim için сделано. Türkmenistan'da okudu benim iki çağım. O birinci klastan ta ikinci mi üçüncü klas açı okudular. Tam тоже тоже Berdimuhamedov'un kitaplarını okudular. Az kalsın как bu faşist var ya Hitler. Hitler'i az kalsın lozunglarını айтmaya başladılar. Xudoga şükür alıp kayttık. Berde bir normal образование alıp oturan. Indi dönüyes Atamurat bilen bizlerin vaktimize. Şu vaktlar kitap 7. klasta, 6. klastan 5. klastan 6'ya 6'dan 7'ye geçende tikilen kitap veriyediler. Tikilen ya kime neme düşse de muallıma haysın govurak atlaşenen var olsa bir azmaz neyle muallıma simpatiyan var olsa muallımın sana simpatiyası var olsa gov kitabı veriyor. Olmasa dikilen yırtık yer okumayacak deyip veriyediler. Açıyan içini ova anırda tam ova indi şuna surat там эмблемасını, adını, фамилиясını takoya ova как бы дембельский zat bilen veriyediler. Понимаете, şu kitapları и образование просто ноль. Понимаете, вот честно, да, вот шо вақтlar образование просто ноль. И Okan okayadı yine zada gidettiler. Bir yere gimnaziya demler. Demediler Alatan Murat şuna. Как бы соревнования bilimde gidettiler. Olimpiyada. Olimpiyada pardon gimnaziyada unuttum. İzvinayız. Şu olimpiyadaya gidende go'larını alıp gittiler ve töleyediler. Enesi töleyedi. Men kızım gitsin ya men oğlum gitsin. Düşüneyiz mi? O gitmeli adam gitmen, tölen adam git yere. Ya bunlar var ya gerçekten çok komik ya. Vallahi onlar aktivizme. Tölen adam gidende yine de kaybedip geledi. Şu школ ösmedi. Вот, понимаете? Вот в чем дело. Также и в спорте, в детском спорте. Dünya çempionatlarına giderler. Tölen adam. Falançanın yegençisi bir tayağı ilk gele pa boksu. Olimpiyadaya gittiler o pul törene gitti bilene o insanı. Yine de kaybedip geliyor, utulup geliyor, понимаете? И вот этот мультик сыр-бор hele şu güneçe devam ediyor oturan. Şimdi kstati siz Anadolu'da attınız ya yani 2010. yılda отменили детский tруд. Okey. Pakta alıp giden oklar. Böyle. Yine hele büyüneçe yaş çağlar 15-14 yaşlı çağlar taşka itelyapıyorlar. Men lichni özüm öz en başım alma için тоже bizerem niz bogatый семьи. Atam строитель. Atam işle geleti yetmitti. Men öz en başım alma için gidettim vakti dünya pazar vardı Çarjov'da. Şu yana gidip taşka itelittim. Представьте себе şunyalı lustra такой огромный люстралар koyattım, öğrettim taçkaga. Niday Allah bittesini yitiresen. Düşürüp dövesen, или весь taçkan yıkasan. По жизни төлеп kurtarabilmişsen onu, понимаете? Вот с таким сталкивались. И şu gün nичего не изменилось. 2010'da alınan bolsa da o karar. Nичего не изменилось. Şo çağalar edil bizim yalı, люстранı basyalar şun yalı, и taçka iteleyeli. Спасибо, Atamurat.
Köp sağ ol Alişer. Interesin zatlar, kızıklı zatlar aydıp berenin için. Şu yaňy bir bellep geçtim. Türkiýede ene çağalarym okuýup, prosto şu Türkiýede okuyan çağalarym okuwa höwesi var. Ýagny hökümeti şu höwes döret dedi. Indi men özümden misal alsam, 1-nji klassa baranymyzda, ýaňy efiriň başynda aýdyp geçdim. 91-nji ýylda men mektebe bardym. Biz mektebe baranymyzda 5 ýyldız znaçok takýadyk. Oktябрёнок dip anadurdagy bilýändir, beýleki ýaşul watandaşlarymyz bilýändir. Ortasynda Leninin, Vladimir Ilyich Leninin ýaş döwrüniň nemesi bardy, suraty bardy. O gyzyl znaçok. Soň bizden uly klasslar, 3-nji klass, 3-nji klassdan ýokarlar boyny gyzyl galstuk daňýady. 3-nji klassa barsak bizem pioner bolýas. O bizem tizrak pioner bolsak dip bizde näme de bolsa birazrak näme bardy, emma nesip diýmepdirsmi näme bol atminat edildi. Ýöne soň ondan soň diňe atmetka barkaýdan ýaly şu jurnaly gymma düşmesin, enbe düşmesin, şu mektebe gitmeli, gelmeli, şu bolmaly prosedura dip de soň şoň ýaly gatnap başladyk. Bilemek näme sebäp boldy. Indi söz gezegini Sofia vatandaşımıza geçirelim. Sofia gelince, Safiye gelince. София, одну секунду я добавлю. Вот Атамурат правильно сказал, октябрята и пионеры были, да. Но опять-таки всех в октябрята и всех пионеры не всегда принимали. Если ты плохо учился, то тебя, как бы говоря, с первого раза или со второго раза в октябрята и в пионеры не принимали. Принимали в октябрята и пионеры как поощрение, это первое, что ты хорошо учишься. И второе, значит, всегда в школах были, как на производстве, доски почета, где вывешивались фотографии отличников. Çok sağ olun, Anadolu'da Safiye gelince söz gezegini geçirelim. Safiye gelince ayda verin, dinleyelim sizem. Здравствуйте, приветствую всех присутствующих. Я тоже хотела бы рассказать о себе. Так, я окончила русскую школу в 94 году. Значит, в 84 году я пошла в школу. Как бы вот я хочу сказать, что в начале, как бы до подросткового возраста, да, пока училась, конечно, это была советская система образования. Да, у нас была у всех надежда на лучшее, что как бы по-другому и быть не может. Мы все верили в светлое будущее, мы все отучимся, каждый кто где хочет, кто кем хочет стать, тот тем и станет. Но после как бы развала Советского Союза уже как бы эта надежда стала угасать. Мы уже видели, как, да, это все происходило на моих глазах, вот это разрушение системы образования. И как бы к концу учебы у многих, не только у меня, надежда получить образование уже полностью как бы пропала, да, если у тебя нет, как бы родители не располагают большой суммой, не занимают там большие должности, то образование и не светило. Например, из моих одноклассников, в моем классе учились как раз дети были дети высокопоставленных людей. Они в январе, вот это имею в виду, к концу 10 класса, значит, второе полугодие 10 класса, в январе они все уже знали, кто куда поступил. И уже открыто обсуждали, кто сколько дал. Да? Мы знали, кто куда и сколько как бы заплатил, кто куда поступил. И вот так мы окончили школу. Ну и дальше, конечно, я поступила в университет очень поздно. Так, но если честно, 26 лет я поступила. И то это было... У меня был рабочий стаж, у меня была трудовая книжка, и когда вот Ниязов издал указ, что могут поступить те, кто имеет стаж больше 2 лет, от 2 лет и выше. И вот со своим стажем, как бы... Но я почему все равно не теряла надежду, я занималась, да, вот по своему любимому предмету, потому что, да, я забыла сказать, в 10 классе я выиграла Олимпиаду, кстати, по своему любимому предмету, по которым и вот преподавала потом. Таким образом я поступила при Ниязове, окончила уже при Гурбангулы Бердымухамедове. Как бы вот.
значит, начала свою трудовую деятельность в школе. Если честно, у меня как бы была практика работы и в городе, в городских школах, и я работала где-то год, наверное, в сельской школе, да, в Этрапе, в одном из этрапов своего вилаята. И вот я вот могу рассказать вам о разнице, да, большой разнице между сельскими школами и городскими. Ну, из своей вот рабочей вот этого стажа, да, все, что я видела, все, что происходило на моих глазах. Конечно, все после того, как я уже окончила, я увидела, как на каком уровне коррупция процветает вообще вот в системе образования. Если сказать, что система образования просто вот одним словом разрушена, это ничего не сказать. Вот просто ничего. Вот во что это все превратили, я не знаю почему, не могу понять цель, почему. Неужели никто не задумывается о последствиях, к чему это все ведет? Да, к чему мы ведем наше поколение следующее? У них, вот я видела, например, у своих учеников полная вот, как сказать, безнадега. Дальнейшего нету, процветания нету. И я в старших классах, в 10-11 классах у своих учеников спрашивала, что дальше, какие планы. И у них у всех, они все как один, в Турцию. Все. Неважно, просто вырваться в Турцию из этой страны. А там что? Ну, они, конечно, оттуда выезжают как студенты, а потом приезжая сюда уже, кто-то учится, а кто-то, для кого-то это возможность просто присутствовать легально на территории Турции и подрабатывать. Была такая шутка, я еще сейчас только вспомнила, хотела рассказать. Раньше люди учились и подрабатывали, а сейчас люди так работают и подучиваются. Вот. Что вот я могу сказать насчет сельских школ, да? Например, вот когда наступает сезон сбора хлопка, то классы пустые, просто практически пустые. И директор нас всех учителей, значит, заставлял ходить по домам, собирать, чтобы мы привели учеников. И идешь по домам, где дети, а все на хлопке. Потому что дети были все на хлопковых полях, потому что это дети, уже лишенные детства. Они вот возложили на себя уже вот это вот бремя зарабатывать деньги. Они вот чувствовали уже на себе. Они должны вот помочь родителям. И при любой возможности первые, как бы они бегут, оставляют учебу и бегут зарабатывать деньги. Как бы смысла нет учиться. Вот, это первое. Ну, что насчет городских школ? Например, в городских школах на первом месте стоит это чаре. Эти нескончаемые наши мероприятия, любимые в кавычках. Как бы учеба детей, да, образование отодвигается, я не знаю даже на какой план, и нас всех учителей собирают, мы обязаны направляться на чаре по указанному адресу. И нескольких учителей вот так вот отправляют на чаре, а остальные учителя должны собрать в одном классе несколько классов, как бы мы делимся, там вот эти классы, с этим классом будешь ты сидеть, с этим классом будешь ты сидеть. И вот мы в одном классе сидели с 2-3 классами. Это представь, сколько учеников в одном классе. Вообще не важно. Их не надо обучать, просто надо вот их продержать. Да, вот это время, эти часы. И как вот у них уроки заканчиваются, там 5-й урок, 6-й урок, и все, отправляем их по домам, все. Дальше что? Например, вот мы получали подарок, да, от государства на 8 марта. И мы если директор школы и завуч женщины, то мы обязаны их тоже поздравить еще и от себя. И так получалось, что мы вот эти деньги теряли, еще и от себя добавляли, чтобы их поздравить с 8 марта. Ну и также на все остальные праздники мы их поздравляли. Это было как бы обязаловка. Не только 8 марта мы их поздравляли. Вот. А еще к концу года у нас проводили такую статистику, оказывается, да,
вот они не ленились, проводили статистику, считали, сколько какой учитель в течение года сколько чаре пропустил. И вот в концу года у нас было это собрание, и вот зачитывается этот список, вот читают эту фамилию учителя, он должен встать и говорит, сколько чаре он пропустил в этом году. Вот последний раз было такое, что я, оказывается, за год пропустила 2 чаре. На 2 чаре меня не было. Вот так нас всех поставили, мы стояли, как эти провинившиеся, и на нас кричали «Ватан дөнүклери», президентом саясатына сиз каршы келеңизми? И вот эти вот слова не могу забыть. У нас вот из-за того, что мы пропускали иногда чаре, невыносимые просто, нас называли «Ватан дөнүгы». И как бы это прямой было показателем того, что мы выступаем против политики президента. Вот. Еще вот как проходили эти чары. Вот у меня был такой случай. Вот нас выстраивали рядами. Мы стоим как бы все в форме. В одной руке держим, значит, искусственные цветы, в другой белые обязательно, а в другой руке флажок. И вот оказалось, что мне на лицо падала тень от этого флажка. И между нами, между рядами ходят работники обланой, проверяют, вот, как бы, так ли мы стоим, так ли мы одеты, чтобы мы между собой не разговаривали. И вот она заметила, увидела вот эту тень от флажка на моем лице, подошла ко мне и давай на меня кричать. А они себе в этих вот выражениях не ограничивают, да? Все, что вроде вот ağzına geleni делар. Они как бы, ну, бескультурные, некультурные они. Вот она на меня накричала, чтобы я, оказывается, я вот как бы сама стараюсь так, чтобы вот эта тень от флажка мне на лицо падала. Потом все стояла, старалась, чтобы на меня эта тень не падала от флажка. Требовали, чтобы нам на лицо солнце падало. Вот. Но между учителями есть еще такая особая каста, у которых есть связи в Хекимлике, в Облано, в МХМ. Это вот у них статус неприкосновенности. Эти учителя никогда не ходят ни на чаре, их вот в списке не включают. Они освобождены от подписки на газеты, журналы. Ну и у них много очень разных привилегий. Вот. Что еще? Да, вот мы еще ходили на концерты, тоже как бы, это что-то типа тоже чаре. Концерт – это съемки, телевизионные съемки, это в чаре. Вот полный зал у нас учителей собирают, там певцы на сцене, танцы. И когда, да, певцы выступают, поют, если в песне есть слово «аркадах», при как бы произношении, когда мы слышим, да, это слово, мы не имели права сидеть. Нельзя сидеть, надо вскакивать. И вот целый зал, при этом слове все разом встают. Но там вот стоит человек, он как бы в уголке, да, чтобы он на камеру не попадает. Вот он нам делает взмах рукой, и мы все по этому приказу все встаем, поднимаемся. И потом он делает обратный знак, мы можем сесть, и все садимся. В следующий раз опять слово «аркадах» в слове, все разом все встаем, весь зал. И обратно опять садимся. Вот такой идиотизм тоже был. Ну вот, что я вот еще хотела бы сказать, чем уже, наверное, могу закончить. К чему приводит, да, вот уничтожение, то есть как можно уничтожить любую нацию? Уничтожение любой нации не требует атомных бомб или ракет дальнего радиуса действия. Требуется только снижение качества образования и разрешение обмана учащимися на экзаменах. Пациенты умирают от рук таких врачей, здания разрушаются от рук таких инженеров, деньги теряются от рук таких экономистов и бухгалтеров. Справедливость уничтожается, то есть утрачивается в руках таких юристов и судей. Крах образования – это крах нации. Ну вот. Больше мне нечего давать. Я не знаю, почему, к чему это все ведет и о чем думает руководство страны. Я не могу найти ответы на эти вопросы. Спасибо за то, что дали мне слово. Атамурат, может быть, Дурсултан что-то скажет?
Давайте ее тоже послушаем. Минуточку, Анна Дурдава. София, у меня к вам вот такой вопрос. Насколько Да. вы работали в структуре образования, вот такой вопрос. Требует либо заставлять, это слова сути не меняет, это одинаково можно сказать слова, выходить на сбор хлопка учителей? Требует. И вот Ой, поскольку да. некоторые учителя вместо себя отправляют наемников, то есть Наемников. Да. малообеспеченных семей, людей обеспечивают. Тот учитель, который отправил наемника, он обязан явиться на работу или же дома остается? Коротко об этом Нет. расскажите, пожалуйста. Да, мы каждый год участвовали обязательно в этой кампании сбора хлопка. Мы отправляли наемников, но это не освобождает ни в коем случае от работы. Мы должны были прийти и отработать свой полный рабочий день по расписанию. И наемник работал за нас в поле, и мы еще работали и Хорошо. в школе. Хорошо. А это отражался в вашем зарплате? Мы наемникам еще сами из своего кармана платили, нам за это не доплачивали. Не доплачивали. Всё. Нет, конечно. Это ни на чем как бы Спасибо. не отражалось, нам за это не доплачивали. Мы не были в плюсе, мы были в минусе. Как бы вот хотелось бы, да, вот найти какие-то плюсы вот в нынешней системе образования Туркменистана, но, к сожалению, я их не могу найти. Вот только одни минусы. Как для учителей, так и для учеников. Поняли. Спасибо вам большое. Вам спасибо. Көп sağ olun. Alişer, yan elini götürdüm. Söz gezegini Alişer'e verelim. Yankı çareler. Вот я тоже участвовал. Bir iki sanısında участвовал, да. Ата Галан'dan kaçadık o yaştık da o son. Yani vatan dönüyor ama в то время это не говорили, ikilik koyardılar günü. Или же родители yine atanı zada çağırıyorlar, mektebe çağırıyorlar. Ayıp olsa da şunu aytmalı. To время yolda durmalı böyle. Yolda ya bir yerde duranında tuvalet probleması vardı. Erkek oğlanlar bir zat etse de bir yerlere gidip ama kızlara yaman giyindi. Такой казусlar, такой şunyalı zatlar bolup geçti. Это просто söz bilen aydıp olmuydu. Kızlar şunyalı в kruг durattılardanı öz işlerini bitiriyediler. Değil mi? Neçen bir случай oldu. Neçen bir yüzlerce случай oldu da. Benim liçin özüm bildiğim. Bir şkolun içinde. İyi. Bilemok men. Bu zada ene atalar son vermese, koy veremok diymese, eğer de vatan dönüğü diyen bolsalar, значит, bütün Türkmenistan'ı inandıracak bolalar toştu. Berdi Muhammedovlar ya gelen prezident vatan bol ya deyip de. Men pikirimçe var bu bilen dine şuna medyada göreşmeli. Toştu vatan başka bir zat. Prezidentler gelici gidicidir. И şu vakti imini men gutaran vaktim ruhlamadan biz egzamin topşırdık. Ruhlama kitabı çıktı. Buna egzamin topşırmalı oldu. Ben şunun 2-3 katını açık gördüm. Egzamin topşırmalı dediler. Ну как никак direktör aytdı şuna üçlük bilen bolsa da ikinci klasa kaldırman gitsin diyeni için şunu almanın üçlük bilen geçirip koyverdiler beni. Yani şu vaxtlar уже başladı bu egzamin topşırma. Hazırki Berdi Muhammedov ham hazır şu zat даже institutlara sokmaya başladı. Şunun için men pikirimçe bizi dinleyen ene atalar var olsa şu çareler diye siz hatta bu boy vermen siz düşündürmeye başlanlar o. Her gelen Niyazov gelip gitti vatan değil de vatan öldü bu oluyor ama. Eti gulup o. Yazı bular geldi.
Karuçi menen bilem ova sonuç öňümüz garanky. Şonu bilýän men. Ова. Спасибо, Атамурат. Атамурат, Нурсултан давайте тоже послушаем, пусть она тоже расскажет. Söz gezegine Dursultan'a geçireli. Dursultan Taganova dinleyiz. Size açsanız bilim ulgamında. Salam aleykum vatandaşlar hemmäňize. Maňa hemmäňiziň aýdyp beren zatlaryňyz tanış, gaty tanış. Napример, biz ova yerinde ulaldyk we ova yerinde bilim aldyk. Sizin käbir aýdyp beren hikaýalaryňyza seredende birazjyk ütkeşikrak ne bizden äkeli okudan öň mallar, zatlar abeda çenli oku saat 1 çenli ondan soň paxta hemme çağalaram, ene atalaram ana şonuň ýaly. Käbir wagtlar ýanky şkolumuza zat gelýärdi arka tarapyna. Nämeden? Şäherden okuwçular gelýärdi. 1 aýlyk, 2 aýlyk şu paxta gutarýança. Gelip şu bizim ova yerlerde paxta ýygnap gidýärlerdi-de. Özem simbol okuw wagtlary. Şu sentyabr, oktябr. O nemesine. Ondan başka aýtjak zadym ýanky çärilere. Biz barýadyk. Nursultan Tagan, biz barýadyk Garatkoda barýadyk şo taýyk. Ya aýtjak bolan zadym adamlara bilim bermek kerine paxta ýygdyrýardylar-da, mugallimler bolsun, okuwçular bolsun. Ne bizem, ne tolka şäheriň okuwçular, biz özümizde şeýle. Mesela bir gün paxta barmasaň, owaň nämesi brigadiri gelip öýünden adamları daşı zor bilen alıp gider diýseňizem bolýa paxta. Çağırıp alıp gidýärdi. Çağa bolsun, enata bolsun, hemmesini. Enata giden soň çağlara ökman gidýär ýanynda. Şoň ýaly paşty şo geçti. Çäreler bizde onuň ýaly köp däldi ova yerinde bolan üçin. Ýöne bilim derejesi gatypes. Sadykdan başlap şu okuwda näme gören bolsak, mesela mene köplenç näme denk geldim. Sapar Murat Niyazowyň Enes hakkında, atasy hakkında, doğanlar hakkında goşkular düzüp, goşkular ýatladyp, ruhnama ýatladyp, ruhnama ýatlanlara telewizorlarda padarka berip, okuwçulary şoňa höweslendirip, ondan soň şunun ýaly zatlar bilen okuw ady üstünde okuwda hiçli bilim yok. Kitabyň birinji sahypasyny açýan, şo wagtlara Sapar Murat Niyazow näme diýärdi, övüp, wasp edip suraty, ondan soň şonuň ýaly başlaýardy kitaplar. Häzirem Gurbanguly Berdimuhammedow, ondan soň Serdar Berdimuhammedow, hemme ýerde suratlary. Öňlere diňe Gurbangulyňky durýan eken, häzir Ataguly ikisininki durýar. Ondan soň kim köprak goşka aýdyp berse, şolary övüp ýa-da şolar barada şo okuwçuya boli näme görkezilýärdi, meniň pikirimçe. Bilim alıp bilmedik aýtjak bolan zadym we şu men ova ýerinden häzir oturup pikirlenýände ýeke maksimum bir owadan 10 sany üniversitede ýa-da uçilişe giden okuwçular çykýardy. Maksimum. Olaram näkeli ya bir yerde polisiýa bolup işleyen ýa-da doktor bolup işleyen en atan çağalarynyň şunuň ýaly bilim almaga mümkinçiligi bardy. Sebäbi adamlar bar bilýärdi da puluň bolmasa çağa okatmak kıyın. Sen garamayak bolup dowlan bolsaň, garamayak bolup ölmek senin Türkmenistanda eýam kaderin. Düşünýäňiz, mesela okamak üçin hawa malaýyňa ýazylan. Okuw gutardyňyz, naçyk ya migrant bolup bir ýurda gidýän ýa-da ýanky siziň aýdyşyňyz ýaly taçka sürmeli, ya samsak pişirmeli, ya çay satmaly, ya-da potratda işlemeli. Yani okamak üçün, yani bilim almak pul bolan üçün, bilim sistemasyna hem korrupsiýa karşan üçün, nimede adamların okap, garip bolsa ýa bir hüner eline alıp ösmeye hiç mümkinçiligi yok Türkmenistanda. Ve köp adam bu zatların boluşunun farkındayam emez meniň pikirimçe. Şu görmediler, kandy важный temalygyny görmediler. Ya da en atalaram görüp beçelerine şu zatlara karşı birazcık bolsayam öğretmedi, gepleşilmedi bu temalar de pikir edemem ben. Yani slishkim pes börden, например, Turça bilen deňeştirsek, Turçadaki beçelerin alıtan eğitimi bilen Türkmenistandakilerin alıtan eğitimi
deneştirmek mümkün emez. Vapşeyi, vopşim. Buradaki beçeler уже internete girip isteyen malumatını alıp istediği şekilde ders tayarlap biledi. Ama Türkmenistan'da например, beçelere kompütür paylap veriptiler. O surata düşürüp izni alıptılar hem kompütürleri. Ya izni alacak bolsan nime paylap veresen? Paylap verip onu hem televizorlarda görkezip şu kompütürlerin hiç kaysen beçelere verilmedi. Ya o prosto görkezmelikti. Yalandan birinci klasa baranda kompütür paylap veren boladı. Yani prosto ayçak buluttan zadım bilim yok. Sadece okuma yazma öğrenesen, adın yazmayı öğrenesen, pul hesaplamayı öğrenesen, kabursanlar koşmayı öğrenesen bu yani bilim dediğimiz Türkmenistan'da bu. Üniversitelerde eminim aynı şekilde yani azap geçtiğinizler çareler ondan sonra hem mezat даже şkolun içinde yani например bizler şkolda remont bolsun partalara klonçka alıp serip koyattılar partalar çizilmesin diye okuçular çizattı da şu klonkaların pulunu zanaveskanın pulunu tahta melin pulunu var ha tahtaya alınacak melin pulunu aça enatalardan toplanattı. Yani bu zatların hemmesi hükümet tarafından karşılanmalı. Hükümet bu zatları nime etmeli ama bizlerde enatalardan toplanattı şu pullar. Например, berde Turtsa'da şunaka bir zat barda süt paylap verediler beçelere. Ya da şuna benzer zatları var. Türkmenistan'da вообще в общем Stalovaya girotan beçenin sanı şkolda допустим 1000 te beçe bar bolsa şu yerden ya 200 tesi girip biler Stalovaya zat almaya. Yani mümkünçiliği yok. Вообще hem Pitanya tarafından hem bilim tarafından katı izde kaldı Türkmenistan kıynansak da bunun ütkemeye gerek Türkmenistan hükümetinin eğer doğrudan propaganda edişleri al Türkmenistan'ın ösmesini isteyen bolsalar birinci bilen şu bilim sistemasını düzeltmeli, korrupsiyon şu yerden ayırmalı, halkının, yurdunun ösmeyini isteyen bolsa halkına köprak bilim vermeli, ellerine halkı da şayırtlarda garamayak bolup şunun yalı kösenmeyini istemeyen bolsa eline bir kær vermeli. Okumak için mümkünçilik vermeli. Pulu bolanlara del, kellesinde bilimi bolanlara, okumağa hövesi bolan adamlara mümkünçilik vermeli deyip fikir ediyen. Dinleriniz için köp sağ olun vatandaşlar. Nursultan Taganova köp köp sağ olun. Another daha söz sorayı, another daha dinleyiz. Aydıyorum. София, Нурсултан, вот рассказали, это просто ужасные вещи в 21 веке, чтобы лишать целый народ, детей, образования, это просто недопустимо. Вот мы живем в Болгарии, мы видим, да, тоже я скажу, что страна не такая богатая, не такая развитая в экономическом отношении. Да, здесь тоже слабая социальная политика. Но дело в том, что все-таки доступность образования здесь, это первое, есть. Все, кто хочет учиться, он может учиться. И сама система образования, на самом деле, она дает образование. Ты учишься, ты именно учишься. И нету никаких ни чаре, ни пахта, ничего, это вообще нету. Это исключено. Законом запрещено. Вообще детский труд. Вообще детей привлекать к труду. Это просто рабство детей. Это однозначно. Система образования здесь не только государственные школы, но и частные школы есть. Здесь есть и частные университеты, причем они все лицензированные. И система образования построена таким образом, что дети, которые хотят получить образование, допустим, в Германии, во Франции или еще где-то, они именно могут это сделать. Это доступно. Они могут претендовать на стипендии там, не только в Европейском Союзе, но и в Соединенных Штатах, и в Канаде, и в Великобритании могут претендовать на стипендии. Талантливые дети, умные дети, они всегда пробьются. И такое явление, как сказать, ну, в наше время это было тоже по блату. Вот так мы выражались. Архамбаоса, вот мен
университета я института гарантированно кирип окуярсың. Даже мен группамда бір оғлан атты. Кто имел спину, они по блату поступили, но они потом не смогли учиться. Они уже после первого курса просто-напросто отсеялись. И я предполагаю, что их родители заплатили за то, чтобы их дети поступили. Не могу сказать, что именно так, но предполагаю. И еще один фактор я хочу сказать вот о детском труде. В советское время, конечно, такого массового привлечения школьников в городе не было, на селе было. Тоже признаю, на селе было, потому что хлопок, стратегическое сырье все должны были собирать, а в городе была другая система. Нас, допустим, собирали на субботнике, причем делали это, скажем так, если ты в первую смену учился, то ты после этой смены должен идти, если ты во вторую смену учился, то ты утром должен идти. Что мы делали? Мы красили деревья, в городе Ашхабаде мелом, собирали металлолом, собирали макулатуру. Причем все это делалось на основе соревнований. Какой класс больше соберет макулатуру, какой класс больше соберет металлолом. Так использовали детский труд. Но тогда это было нам как соревнование. Вот наш класс должен победить другой класс или занять первое место. Мы это просто не осознавали все, то, что нас заставляли трудиться. Safiye gelince söz soradı. Elini kaldırdı. Safiye gelince dinleyiz. Ayda verin. Я еще хотела бы добавить насчет чары. Можно было освободиться от этих чары, то есть откупиться. И также нанимали наемников. И вот, например, на Новый год, да, мы были обязаны просто вот на Новый год стоять на улице, встречаться, вот опять же стоять рядами, смотреть на этот концерт, потом смотреть на этом большом экране, прослушать поздравления президента, стоять, пока в Ашхабаде не закончится салют, и только после этого можно было расходиться по домам. Но от этого можно освободиться, потому что эти уборщицы в школе всегда были рады ходить на все эти чары и немножко подзаработать. Мы им платили, вот, например, на Новый год, чтобы дома сидеть с семьей, платишь уборщице 50 манат, и она идет за тебя и отстаивает этот чары. А учитель может оставаться дома с семьей. Или другие чары, да? Если, например, в школах же мало мужчин, учителей, а на этих чаре нужны мужчины, которые, чтобы вот держали флаг. Их тоже должно быть много. И мы нанимали для этого учеников старших классов, которые вот высокие, такие статные, выше нас ростом. Мы их нанимали, тоже платили, и они шли за нас. Они стояли вот там, где мужчины должны стоять, держали флаг. Вот то, что я хотела добавить. Спасибо. Spasibo большое. Yoş-yoşdan efiri cemleveriliş, cemlemezden öň şu mektep döwründen ýene bir ýatlamany aýdyp geçeýin. Ýokary klasslarda okaýan döwrümizde bir muallimimiz bardy. Men predmet aýdyp oturjaklar, o anyklap ýene nemet beremesinler. Şuňa maglumat bar seň üstüňde dip. Ýani muallimimiz mektepde işleýän uborşça bilen widma dagawar indi men häzirki düşünüşime göre. Demek özara gürleşipdirler. Uborşça okuwçylardan ir gelýär. Ýani saat 7-de gelýär. Ýani muallimiň öýünden emalirovny bedre, sırçaly bedrede bir bedre piraşki getirýär. Ýani muallimiň hem addelini klassdan addelini ýene şu klasyň içinde addelini bir otagy bardy, kiçijik. Eltip şu otağa goýýar ýani piraşkini. Muallimiň piraşkini. Soň muallimiň özü stilni akuratny giyinip sumçkasy bilen gelýär. O bedre götürüp ýörenek. Demek uborşça bilen bir kontrakty bolmaly da dagawary. Soň sapaga barýas, nanaýyň edil bir çaýhana baran ýaly. Ýani muallimden piraşky satyn alýas. Soň oglanlar, dörtlük aljaňyz barmy? Ulakan grafini bardy. Häzir bular dügünmesin. Suw getirjaňyz barmy? Soň jylaýşy çykýar oglanlardan dörtlük baka almak üçin gidip suw getirmeli.
Plasmas stakanları vardı. Gök renkte hazırki alayatımda. Son yankı su koyup nemedip içmeli. En kızıklı yeri 4 tane piraşki satın alsan 5'liğin var. Yani sen hem Optum Plant hesaplanyan. Son oğlanlar olup özarı mektebin staloyuna gittiysem. Ey koysana endik sapak. Sonra yankı muallimin sapağı. Bir arkayın oturup iyi içeli. Nemede zonokta yetişip bilmeriz. O yeni neme. Yani şoňal döwürde de okadyk. Şo döwür biz şatlanýardyk. Ýa edil bir çaýhana var gaýdan ýaly. Yani oturup adam wagtyň geçmegi bilen gör nämeler ýitiripdir. Okadan bolsa belki biz köp zatlar öwrenerdik şo predmetden. Yani biz barýadyk o çaý içmene. Biz döwrümizde şoňal zatlar hem boldy watandaşlar. Şo zatlar hem gördük. Safiye gelince söz soraýa. Aýdy beriň dinleýiz. El galdyrypsyňyz. Нет, нет, извините, я забыла убрать. Всё понятно, спасибо. Umuman vatandaşlar gepleşimiz jemleýiz. Bugünkü temamız bilim ulgamy barada boldy. Ýene bir geze gaýdyp geçen bilimi zor diye müňini ýykar, bilegi zor diye birini ýykar diye. Ýani beýle vatandaşlarymyza aýtdy bir döwleti çökürjek bolsaň ilkinji nowatda bilimini ýok etmeli. Bilimsizlik bizi ýani rusçalap aýdanda propust çöketlige alıp barýar bilimsizlik. Netijesini men gaýtalap oturjaklar, ene şu korrupsiýada, şu korrupsiýanyň üstü bilen o bilimsizlik ýoýul neme mövjeýe. Ýagny водительский право bolsun ýa-da ene medisina ulgamynda bilimsiz arkasy var ýa-da bay adamlaryň çağalary girýär, okaýa şo pul tölenip girildimi diýmek, eýem şol diplomy aldy. Ertir bir gün şonun operasyonyny bıçağının aşağına yatmalı. Biz ya bizim çağalarımız, bizim neslimiz. Yani bilimsizliğin neticesi şu yerlerde o ma'lum bolýar, emma näme üçindir döwlet strukturaları şu bilim meselesinde bir güçlü tepkin ya bir güçlü näme alıp baranap. Çaresi bir ýany üstesine korrupsiyada o bilimsizligi diýsem güçlendirýär. Umuman aýdylanda vatandaşlar bilim Türkmenistanda şu gece gündüzde öğren pes derecede Rusçalap aýdanda очень низкий показатель. Efire geleniniz için hormatly vatandaşlar köp sağ olun. Şunun bilen efirimizi jemleýiz. Tomaşa eden vatandaşlar kommentariýalaryňyza garaşýas. Köp sağ olun, minnetdar. Sağ olun. Spasiba dinleyenleriniz için.